Salam hormatly adamlar. Yine bugün karşınızda Murat ve Arslan var. Bugün Murat ile Arslan bize ön ekranda görün verilmedik zatları, görün vermekçi yankı eskerliklerinden şayatlıklarına görün vermekçi olya has taqiq edip aytsak. Aşgabatdaki prezidentin goru nemesi var da şoňa değişle şo taýda görülen ýa-ni bolup geçen zatları görüňü vermekçi bolýar. Umuman ýa-ni ahrana diýip bilinýän bir gatlyk bar da şol nähili işleýär, kimler bardy. Şo arada ine hemmemiz bilelikde pikir edineriz. Murat bilen Arslan görüň verer. Murat, Arslan haysiňiz başlamakçy, salam berip başlaýaberim. Salam otandaşlar, salam Kimine, salam Murat. Salam, hoş geldin. Salam, hoş Salam Kimine. Ben Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin başlayan onunla menden soňky pokoleniýa bolarynda düşnük bolar ýaly diýdim. Biz bu Türkiýede başka atlydy, soň gady ütküdiler Kimine. Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin 10 oluk har bölümi diýip tanalýan Türkmenistan'ın ýagny polisiýa gullugy diýip adlandyrylýan 2012'den soňky pokoleniýalara düşner ýaly Türkmenistan İçeri İşler Ministerliğinin Mälik Gul adyny diýip soň adyny ütkötdi. Gurbanulyň kakat haramylmaka oň adam dakypdy. Biz döwrümizde Türkmenistan İçeri İşler Ministerliğinin 10 oluk har bölümi atdy polisiýa gullugy diýip gitýärdi. Hem zatlar Kimine erkek göbekli gullugy edenlere degişi olaram agdyny oturman öz görenlerini, eşitenlerini bilim näme üçin ätýaşaga aýtýanmy sebäpli. Şo zatlarym aýdyp geçip, näme üçin biz ätýaşaga aýtdyk. Gulluk etdik diýip waýany bir dallyk diýenlerini de şo zatlarym aýdyp geçip. Bize Türkmenistan'ın ahranalary, prezident ahranalary emmede gullugy Türkmenistan İçeri İşler Ministerliğine bizi naryady berýärdiler. Şo taýda nälik jenaýetçi, guramaşyk terörist toparyň etýän jenaýetçi işleri karapka pul gelýärdi. Bu näme diýip soramyzda nalog diýerdi. Bu da indi düşünýär, nalog goranna bankyň hökümetiň puly bolsa enkasasiýa maşyna gitmeli. Şo taýda ministerler nädip taýýagy, nädip urulýanlaryny, köşkünler ýaçkanlaryny eskerleri, nädip taýýanlaryny maşynyň ýygyna ylgadyp, kara suw bolup oturdup turýarlaryny, urulýanlaryny gören biz üçin bizi ätýaşaga ýiberýärler. Ene şo gullugy edenden hemmesen bilýändir. Ätýaşlyk bolanda näme bolýar Arslan onuma näme bersen? Hada düşünmejek. Ätýaş golana gullukdan boşandy diýe siz diýe watana ikilik etdiňiz diýip ýa-da çagyryp diýe odan ýer bilýärsiz diýe. Oň manysi ýöne humor ýalar ekeni. Oň manysi näme ekeni? Ene şo guramaşyk jenaýetçi toparyň etýän pasypajylyklaryny eskerler görendigi sebäpli şo eskerler görýärdi onu ministerligiň taýýagy ýandy. Şo zatlar görendigi üçin eskerleri ätýaşa ýiberýän ekenler. Bizne şonu gurulsak onunla ýa-da çagyryp odan ýiberýärdi. Eskerlikden siz boşamadyňyz diýilen manyda da aslında. 5 ýyllap, 3 ýyldan 5 ýyl aralygyna siz göz astynda. Gullukdan boşa ketsegem şu gören napdyňyz, agdasaňyz halk içinde. Eskerim näme gullukdan boşa halkyň içine gitmeli adam bolýar. Onunla gurulap görmedýärler. Guramaçylyk jenaýetçi terörist toparyň etýän pasypajylyklaryny onunla gurulap görmedýärler. Ana şo zatlary bizi jenaýete çekip çagyrar diýe. Erkek göbekliň hemmesem şonu baram şu ätýaşaga aýdyndyr. Bilýän dällerim bardyr, bilýänlerim bardyr. Onsoň ätýaşaga aýtýan diýip sebäbini aýdyp berýän. Hökümetiň ýok ýerine, ýok da hökümet gelip
Yaragıskada gelip urup alıp gitýärler da yaraby. Kimler gelýärdi? Kimler alýardy o yara urup? Taşyndan gelen gelmişekler prezidentiň ahranasy diýip görenler. Ýani arasynda käbir nebede eşitdilen atları Tigur familyaly. Eşitdik onu. Şon ýallar gelip talap boyunça talaba laýyk edip alınanlar polk terkerdesine daklat edip ondan soň olam komandorata daklat edip şey dip yara alınýardyr. Ýöne on beýden ok gördänim atça göpür tapır girýärler çasa. Biz edenimiz etýär ýane barya alya açdy olam açana görün döşüne dip goýýar starşyna diýmegem eskerden uly okuman içine işe galan işgärdi da. Esker gurulun içine işe galsa bolýar starşyna dip atlandyr diýerler. Döşüne deyip yaragıskada açıp näme gerek bolsa näme etçe soňra mene getirip gitdiler o taýda bilen ok näme çalyp gitdi näme alyp gitdi onu fantazya ýok. Ýöne bizi süpürdüp arassaranlarla her zatlar ýerine oýun buň üçin kellesi bilen jogap berilýär diýip düşünýänler diýerler. Olar üçin emmedat bolýar. Oňa şunu näme üçin aýtjagydyr? Türkmenistan İçeri İşler Ministrine soňky pakalenya gulluk edenler. Ve öňküsinde gulluk edenler baryňda diýjek şu çasyň içinde gahrman diýip asyl gudulandyr. Portretler. Kimine men ajdaryň temasyna gowap geçeýin. Şuňda bolar ýa balanşykly bolsa şu taýda biz barsak gulluk. Birinji bilen yaşlykda presiýat ýerde şu taýda biziň nimämiz atýarar ana. Ana şu adam diýe terrorist gorkedy men ajdaryň atşandan bilen ok dogry emesem. O şowaka bolontoň baran ekenikde. Ýani şu her rotuda asyl gududa şu nemese kahraman diýip. Şonu atan adam bar da diýip. Şonu atan adam kimine Orsekeni Paramonov Oleg. Olam ministerstva çekilipmişin. Omer. Ana bunu Omer näme bolýar? Ona bir aýdyp geçden sözüňden böldüm emma. Olam şu içeri işleyen ministerin idarasyny değişli. Polisiýa değişli de ýöne. Başka işler. Ýöne şoňa çokunýarlar da. Şu başyna gorsa şu. Şu Paramanov Oleg diýenim şol bolýar da başy. Şu ajdary atypmyşyn şol. Şu terörist alıpmışın, o terörist diýerler şu her gelýän pakalenya gorkadýar, o video kasetede gorkadýar, ne şu şey diýip her mala doýlary gorkadýar. Soňky pakalenya dakrar men edem kommentaryny ýazyn, aýdyn gaýrat edilýär. Ene ajdaryň temasyna ne şonu hemmek şona gorkmaly, ne şu Paramonovdan ministerstva çekilipdir şonu eden üçin gahramanmyşyn şol. Ödem orf ine emmodede emmek şoňa çokunýa. Ondan o Çakyýewiň esker goýýar şu ana. Ne Çakyýew, ne Mehmet. Näme da kemine. Korrupsiýa ministri edip bellendirler. İçeri işlerin içinde bollumda. Bu Türkmenistan İçeri İşler Ministriniň zam ministri Mulikovdan nemedi. Bunu näme bellep görür? Korrupsiýany adjal ministri edip görür. Bu Türkmeniň manadyna 400 manada esker goýup ber. Prikazka martda bizim maýda boşamanna. Şu martdan goýup başlaýar pular. Ona şu Çakyýew Mehmet. Korrupsiýa garşy görüşmeli näme adam. Ana şol şeýdip başlaýardy. Onu tamam. Näme etdi şu Mehmet? Kim okuw girjek bolsa polisiýa akademiýa. Oňadam $15,000, $20,000 bersen şu salýady. Ana şu İçeri İşler Ministriniň zam ministri, ana korrupsiýa adjaliň ministri soň bolun. Şu wagt bilen ok näme edip beren. Ana şol ana şeýit ýa-da. O soňra bu taýda näme bir näme bar kimine ministrin içinde gulluk etdi men ministerswada millet parazlyk diýýär bar ha. Velayet bolsaň salam beren okkur. Şu gullugyň içinde ha.
Ama şu emmadan içinde işleyen adamlar, yaşlılar, saç ağarıp giden yaşlılar, o da şu oldu, deydi Balkanlı, deydi Mardan, deydi. Şolara aşka battılar, salam meranok, nememişin velayet, mesela. Ana şon yalı. Ben, bahar nemede, o mulik Molik nahile nemeti şu tayda. Nahile adam gören olsam. Awa esker bolup aytbereyn men şoňa kemine dogrymaýsam ýatwan tutulum ýa-da onu näçin maňa rahat diýmedi. Esker ýatyrmyň diýip geçikdi de ýöne näme diýin. Häzir saňa elim degen ok näme ýüzüne terekden bilip bolýar da adamyň nälikdigini, näçin ol adam zanypdy. Ol adam prinsipi erwet adam däliýek ha. Ýöne şol adam eli bilen ettirilen haram işler falan taca yoktur. Olan näçin zastav edip ettirilen işler. Her çürük adam görüp bolýar da kimine. Afserden köpsi 90% çürük da. Eskerçe kiçik prosent bir tarafda dawa edip dururlar. Yani mulk fonyalar dälle sebebi. On eli bilen gatken haram işler ettirilen awa 10% sebebi. Ola adam hiç eskerden bir küçük kısımlar nemeden okuda. Çürük derler de. Yani hava doğru. On eline ettiren iş sağ taca yoktur. Onun yani rotuda eskerdat ölye kema polyada odattıra maydana okkur hiç hili. O idinden gelenlerim kokuyu veriyadiler. Ayken sluç olyadılar ne. O öden atı ölyen eskerler var. Hiç ne ya finansiyero edip ya yine öğretip onyalat yok hiç yeli. Köp vaka ol geçe kim ne köşk var ne köşk. Şoň için ne kemine yığına var yadılar da bilemok yığınak ne ýöne biz ýöne barma baryan gaýtjan nar ýatdy. Bize hiç de aýdan okor ýöne. Durýan hawa dogry ol. Nar ýadyň ýerine ýetiren odatlar düşündirýärler. Durýan ol neme gelýändir. Ministrler gelýär, şuňa öýlen gelýär, abetdan gün ýaşanmagy. Şolar bar kemine kas sunjalary sowak ýança alýadyp oturduk, tozurup, urup şu watana barlar. Uryan kim? Uryanlar kim bolýar? Yani şu taşyndan gelen gelmişekler, ahranlar, Turwan ahran ýazyp duran prezidentiň ahranlary bar. Şolar Tigurov diýilen ha, meselem. Awa, şolar ondan başgalar bar. O prezident çıkıp diýip ýok, onýalat ýok, prezidenti görenok, goramalar. Prezidenti bilemok hepde de aýda bir gedek görse görýändir, o prezidenti goýdan taýýyp duran bolmaly. Ýa gelmeýärmi ýa-ki görenok manyda? Ýa gelenok şonuň üçin görenoklarmy? Ha o sebebi ýurt başga ýerinde sebebi ne? Daşna çıkıp bütün ýurt donanlar oturan adam bir aýdar beýdar ýygnak geçirler, bir meclis ediler. Yo onyalat yok çıkýan şu nemesi naçan ahrana çıkýa. Daşna ýüşürýär, anrakda näme diýen eşdem bar, конечно. Üstüne gyýgyrýar, elin maharet ýaşaýyp aýtdy. Bolly. Köşkün daşna onu naşkurup alganmaly. Ministrlere gyýgyrýar ýa-ki. Awa şu ýygyny näme hemmesini üşürýär, işden soň daklada. Ýygyna ahrana geçýärmi ministrlere? Hawa daklada barýarlar. Ne şu uzak güniň dowamyny nämeden bolsaň daklada barmaly. Men palany şuň bokumyydym, ne şuňa etdim diýip her ministr şeýdip barmaly. Dänim çeýip aýtdy. Onam urup zadanya täzen berip goýberýärler. Ben bunu gör eşdersiňiz vatandaşlar sizem erkek göbekler şu gullaydan bolsaň sizin hem gören eşderiniz bardyr. Bizinkiden ütköşükdir sebebi. Her eskeriň öz gören we her wayska ajelni aýratan wayskalar bar. Her kim başga gulluk görüp çykýan ýa-da sizem öz gören bileniňizi eşderinizi aýdyn. Ne siz ätýaşy boş gullukdan boşadym diýip berýänsiňiz, siz gullukdan boşaňyz. Ätýaşy bar ýa-da. Biz diýesin haçan çağırsak masuliyet diýip Ya şu gören zatlaryň o eşdilmeli de şonuň üçin aýdýar-da seni. Awa şu tam bir näme bar kemine bu taýda prezidentiň öýü bar. Men onu bark görmek ýöne
naryada çıkaryadılar da bu neme. Pöwride wa Serdaryoly 8 kilometrligi şu Pöwride geçip yaşlanbagyny. Ana şu taýda öňler gara maşin zaprešit edilmänkä bir maladoy naryat çykýa otaýdy. Oňa da bir duta bolan gulak geçip sebebi prezident gelende aňyrdan hayal gelmeýär. Olam şödürüýdi puşlanbagyny atýa olam bir gara duta bolan nomer zafiksirow etýär, kamera onam görýär, o çujoy nomer barıp ýyna bar tutýar. Peýa nırgylap aýagy üstüne dordan, nire barýan diýse öýe barýan. O maşyny alýarlar, bilemok olardan basdylarmy, öldürdülermi? Ýöne şogun ýola atdestine bir ofisier çykýar, şo olam içeri işler ministrden çykýar, ýola jogapkar çykýar. Şo jogapkary çağırıp bara şo dağın üstüne. Ve onu oturdup tudurdularmy? Onu göräýdi, gat terbiyetdiler, mıjjyk bolup bara, aýagy saňyllapdy. Ýöräýi menen o şeý dip. Biraz bu ýanky minister bolsun, ofisier bolsun, näme bolsun, hemmesi hem şolaryň elinde bolýar-da ýanky ahrana. O şoň eline ýara diplomatçylar. Yarağı soraksız. Yani şu yarağın asıl ne edip alınmalıdığını gururun versen son has düşünüklü olur mu kan yani aslında yarağı alacak olsan ne etmek? Hava yarağı alacak olsan çatsa polk serkerdesi var komandir. Onu dakılat etmeli. Olam rota serkerdelerle dakılat etmeli. Ne bar yandır berin sana alıp. Yok olar on yokta o polk serkerdede yok komandir rota da zampalidem yok. Her kim öt paçinyas ettiğine cevap ver. Yok on yana gir yerler güpür tapır. Bersen gör bermeten depi var kitlerler. Depi var kitler de. Bu depi alanlar ahrana mı ya da bir yörüyte bir neme mi? Adı var mı? Neme bir güdünküler kemine. Ha Burgut. Burgut. Ama gelirlerdenim yaragıskada açtıysa o adam ofisier olsa atça gorkup oku okanlar da şu Türkmenistan İçeri İşler Ministerliğinin dinen adamlar ofisier değil ya. Starşna olsa esker olup işe alana değil ya. Ol samyenya gidip açmazak ol olayım. Döşne depti. Adam 15 minut onattan turdu ol. Oğlan şeyler bolca oldu. Esker açtı. Näçe gerek olsa aldılar gittiler. Yankı nemeni gorayalar. Kurban olayını gorayalar. Düşünüşümüz boyunca şu yaralar ölen. Hava şu bulduklar geldi. Göpür tapır açtılar gittiler. Son işi bitti. Son yine bir soru verecek. Şu sorudan son Murad'ım o aytacak zat var olsa Murad'a söz vereli. Son devam edelim şunun alı. Tigurov'un taşkı şekli görünüşü ne hile adam bu? Yaşı şovatlar ne çeraktı? Yaşı 30'dan ulur şovatlar 2012'de Türkmen del sportsmen ulu moşn olan kaçınlı edenlik börün naçan ahrana olan naşol prezident ederek cevap veriyor hem madana. Ak yüzlüdür yani Türkmen del olsa. Allah. Yine kemine burgudum işgariram ofisier yıldız götürüp pagon beyleklerim şol. Yöne olara sakal götürmek bolya beyleklerim bolunu. Olar sakallı mı yani Tigurov miguruvlar? Hava öyle şu gulluk edenler hayatından sonra öyle. Kaçınlı, dayı uzun boylu, sakallı. Yani 6. caddenin yukarı çıkıp uruyanlarım şolar kemine. 6. cadde. Emmede de gulluk edenler 1. korpusta mulik fotoğrafya, 2. korpusta 6. caddelik diye, 3. korpusta medadelik diye, 4. korpusta yanlışmadan departament olmalı. Ondan sonra biz çıkaryadılar da uzun oyunlar deyip ona çık deyip sonra 6. caddeler gar yaşlılar uruyadılar saç ağır giden yaşlıları çağırıp uruyadılar altın işgarları bir güdükler. Näç uruyaka diysem kapıyın adına eştiriyor yani bizi hava koyadılar 2. etajdan aşağı koyadılar düşüş ağa eskerdi. Neme pul salyalar. O adamlar kim o şu firmanı iş edip durun yani söwda edip bir guruluş materyallerini harc etýänler şu firmalar. Ulu biznesmenler diýýärler, şolara pul salýan ekenler, olaram urup ýenjip getirdiýän ekenler. Biz hem kop goýberýär, bara esker düşüş akdy, birinji etaj. Ana näçe näçe ýaşy gaýtýandan düýp sebebi.
O zatlar görenden soň Bu zatlar bu hayat yaşa gitmesen ýere gitjek başka. O häzir Murada söz bereli soň men kellämde bir soragy dörese ben pikirleneýin. Gata möhüm we wajip ýa bu zatlara. Hiç ekranlardan eşitilen nädir? Bunun üstünde azrak oturaly. Murat, sen Assalamu alaykum ýurtdaşlar, watandaşlar, Arslan Merdan. Tamam. Gullukka arada gurrun versek, biz de prezidentin howpsuzlyk gullugyny gulluk etdik. Ýagny harby bölüminde gulluk etdik. Bu harby bölümde batalyonu bölmýärdi. Meselem 1-nji batalyon, 2-nji batalyon, 3-nji, 4-nji batalyon, 5-nji batalyon. Şulara bölünýär. 4-nji batalyon Türkmenistanyň prezidentiniň bolýan ýaşaýan ýeri, ýagny Pöwrüýede bolýar. Pöwrüýede alyp gitýärdiler. 5-nji batalyon Lewapda, Marda olar dağınykdy. Lewap, Mary 5 vilayetde de bolýarlar. Olar nähillikde aýlanyp börenler bolýar-da. Açanda prezident baranna prezidentiň daçatyny goraýanlar bolýar. 5-nji batalyon nakly 5 vilayetde ýerleşýän prezidentiň daçalary bolýar. Şo daçalaryna bir vilayete baranna bolýan ýer bolýar. Şo bolýan ýerini gorawda saklaýanlar 5-nji batalyon. Onun 2-nji batalyon, spes batalyon bolýar. 2-nji batalyonyň afçerleri hemmeti şu prezidentiň daşyndaky ahranalar bolýardy. Indi 2-nji batalyon iň esasy Türkmenistan prezident howpsuzlyk gullugynyň iň esasy batalyony 2-nji batalyon, spes batalyon. Bunun içinde bu 2-nji batalyonum bölünýärdi. Meselem 1-nji Berüwit, ondan soň Bero, soňam ýene-de bir wady Kortdular, Pazivnoydular. Olar indi Berüwit atjel nämetýär, Berüwit bir ýerde meselem prezident aňardan işden çykyp gaýdýar, şondan ýol araçylaýanlar bolýar. Berüwitde çykýanlar. Ýol araçylaýan prezidentin geçikçek ýoluny araçylap gorawda saklaýanlar bolýar. 2-nji Bero atjelenýär. Bero bol merkezde mini ýygnak bolýar, ýygnak bolany ministerler ýygnaga gelenler, şu ministerleri barlap ýygnak zalyna salýanlar, şo taýda durýanlar. Ministerleri barlap metais kasilden ondan geçirip salyp şol işigi taklap durýanlar. Yani ministerstwa içine girecek ministerleri. Doğru. Ministerstwanyň içine girecekler, merke ýygnak geçirilýän zalyň içine girecekler. Şol watan habarlarynda görkezilýän näme? Watan habarlaryna görkezilýär ýygnak zaly bolýar. Onuň içine girecek adamlary barlap metais kasilden geçirip salyanlar ana berolar bolýar şol. Merkezden daşyna çykýan ol 1-nji batalyonyň bular Berewede çykýarlar. Bu Bero'nun manysy näme? Manysyny bilýärmi? Bero. Bero yani men türkmençe ya başga bir näme şoňa? Ýok, başga bir näme dolar, başga näme. Bero bolany Berodakylar olar taşyndan seredendi eskerdiler. Eskere Mingranov bular edýän işi. Wapşe saçy gün garajdanyaly kasumjalwarlyk edýärler. Düşündüm. Garagaş topur berolar. Düşündüm. Galany eskereşikde edýär, ýöne şol kasumjallarda edýär. Ýa 3-nji nemede kortdular bilen gelýänler diýdimi? Bu 3-nji nemedekiler olar amana garajdaşda edýärler. Olaryň wezipesi 3-nji ajelenýän wezipesi olar ýurdun içine meselem halkyň davleniýasyny barlamakda, gahar gadawny. Meselem benzin galýa, ol galýa, bu galýa diýen maşmuşlar ýaýradyp, ýa bir gep açyp informasiýa çöpleýänler. Korktul bolany şpion bolýardy. Nädip ýaýradýarlar çömüşmüş ýa. Türkmenistanyň iň adamlaryň köp
bolyan, üşýän yerleri, bazarlar, meselem, parklar bolýar. Bir üç oturulýan ýer, ýani kuşluk oýnaýan ýaşullar bolýar. Ýani sanatoriýalar bolýar. Şol ýaly yerlere barýarlar, danym özleri getdiň ýalar, meselem ine indinem galjak diýe galjakmyş, eşitdiňizmi diýe. Onuň şu taýda söz atýa, uje Türkmenistan'a bir söz atýy bilsem bolýar da, özleri atýar da, ýyna alyp götürip bilýär da. Şol ýaly söz atýa, oturýar danym. Şolaň berýän jogaplaryny analiz edip eltip berýärler. Köpçüliň içine bar ya bir nätanys biri, ay şuňa benzin ama galjakmyş diýip aýtsa, o ýyzyny halk getirýär da. Ya ýaýratma nemesinde. Onda beýleki nemeler hem şoňa benzeşde. Mysal üçin Gurbanoğlu'nun getirecek wagtlar saýlaw boljakdy da. Orada mı? Kaçan ol saýlaw mart aýlaryndan boldy. Gurbanoğlu fevralda boldy, fevral aýlarynda. Şu fevral ýanky Niyazow ölenden fevrala çelle. Şuňa ses vermelmiş diýen nemeler bardy da. Şu gowmuş. Soň munyň ýanyndan hem o wagtlar Rus telewiziýasyna görýärdik da, o neme bar ya. Sputnik antennan ýaky. Baravaliçskim diýerlerdi, näme diýerdiler. Şol nemeden Rus kanallary bardy da. Indi bundan soň Türkmenistana demokratiýa gelme mümkinçiligi bar diýilen habarlary gaýta beripdiler de, soň ýurdun içinden hem şu gowmuş, şuňa bermelmiş diýilen neme ýaýratyn diýmek, şu taýlardan ýaýradýandyr da. Köpçüliň içine barıp aýtsam şu gowmuş diýsem gidiberýär da soň. Ol gowmuş, on ýaly edip berýärler tertine bu öňkü prezidentiň birini çağatymyş. Sesem şoňa meňzäp dur. Sesem başlady, ýadyňyza düşýän o şoňa meňzäp duran öňkü prezidentke meňzäp sesi. Sesem alla şoňa meňzäp dur, şunu taýlasak şundan gowup bolmaz, ne gülýäli ýaşatjak, näme etjek, şoň ýaly myşmyşlary ýaýratýardylar. Men özüm ilki başta aeroportda boldum. Aeroportda indi 2-nji batalyonyny uluk etdim, ýöne aeroportda boldum. Aeroportda bolanda ýaşulyň 3 tane angar bar. 3 tane angar we içi samalyotdan dolu. Samalyot, vertolyot, şu uçýan nemeleri, meselem birinji angarda iň ul samalyot durýardy. Ikincide maşgalasynyň angardy, üçüncü hem ýurdun içinde minýän. Samalyot ýurdun içinde iň kiçi pasajerski samalyot üçüncü angarda durýardy. Indi onuň her hepden 5-nji güni daňdan indi 4-nji gün uje neme samalyot taýynap başlaýardylar da, ingilisler, Amerikanlar vardı, Max Polo diýdi, şoň ýaly atly Amerikanlar vardı. Indi bular ýanky samalyot 4-nji gün uje bir gün öňünden taýynap başlanýar. Taýynýarlar, 5-nji güni daňdan gelýärdi. Nemeden Köln aeroportdan, täze aeroportdan, ne bu uçuşu hiç hili televiziýada görkezilmeýän uçuşlar. Meselem gelýärdi, sumka, bagaj, ulu sumkalar doldurulyp pasajerski samalyot. Şo samalyotun içine doldurup uçýardy. Meselem bir gezek Şwitsariýa, Germaniýa, Angliýa, şoň ýaly ýerleri uçýardy. Doldurýanlar kimler bular? Guranlyň özümi? Ýok. Aňardan uje dolu gelýär. Ol belli da kim näme alyp gidilýäni belli da. Gazallar, pullar. Täpdiýden şo samalyot uçup gidýärdi danym, akşamlyk ýygyna gelende şo samalyotun içinden diňe şo samalyot bilen giden meselem bir aýal maşgala bolýan. Ya bir erkek maşgala gidýär. Diňe şol erkek bilen aýal maşgala düşýär, ýöne samalyot boş gelýärdi. Da ýük bilen gelen okdy. Ýük bilen gelen okdy. Giden ýük bilen gidýär, 2 tane adam içinde, galany ýük, biramene stewardess bolýar. Nemesi bolýar.
Suwazerden gyýr görnüş, buram erkek görnüşi. Erkek aýal maşgala da. İkisi. İki sany Dört tane. stewardess var. Iki tane stewardess var. İki tanam şol gelýän, olam aýdanlaryna prezidentin aýaly diýdiler ýöne soň on kimligi belli bolul aýal däl ekenne. Oşuman şol çödýän nemes ekenne şol aýal. Ha, şol finans işlerini mi çözýär diýjek bolýar? Şo gara ýol bilen ekidip yerleşdirýän, banka yerleşdirýän. Ol aýal näçe ýaşlarynda, nähili taşky sypaty? Ol aýal 40 ýaşyna 100 keşmine seredende ol aýal garra ýalyma, on ýüzü nähil bäbeň nemeti ýalylýar, şoňa bäbe ýüdi ýalaky ogodan timarlanan. Aýal ýöne ýaşy 40-dan aňardy diýip aýtdylar. Ene soruşulýar da, sorulýar oglanlardan öň koýup edip berenler, gully etlerine kim bu nähili ýaşdaşynalardan sorulýar. Nähil uzun boýlymy, ak ýagzymy, nähili? Ak ýagly, orta meňdan bolýany, orta meňdan opdanym bir hili bir Dagistan tarapy Çeçenler zatlar var. Şolong ýöne türkmen däl diýen ýöne. Türkmen däl, Türkmen däl ýüz gatça. Ol türkmen däl. Ondan men aeroportdan toň Beroda düşdüm de, Beroda düşdüm bolan. Ýa-ni bu artdan dogan bilen aýtýarlar ki, Bero girdim, bolan maňa gol çekdirdiler başda. Şörde bolup geçýändädi, daja çatyň içinde öz ýollaşlama ne öz rotda. Öz rotamda bile neme açykýan, narýada çykýan. Şolar bilenem daja paýlaşmalar diýip dokumentde gol çekdirdiler. Balar. Onun Beroda durduk. Bu ministerler de girdi, akçı, emeda aýal ministerler, erkek ministerler girdi. Onun merkezin guruluşuna aýtyp bereň, merkez näil daşyndan waratadan diňe prezidentin maşyny girýär. Waratadan girende prezidentin maşyny girýär. Atak bu 10-njy garadok tarapdan girende, 10-njy garadok diýip çatda şo tarapdan girilende merkezin aşağı padwala gidilýär. Padwal aşağı durşuny. Ondan şo padwaldan soň ýokary minýär. Ol minýän adamlaryň kimler şo Timurowka birinji Pazivnoy birlikde. Sen eşitdiňmi o Timurowka? Awa. Timurowka Pazivnoy birlik. Näme üçin näzeret başga döwletlerden men şol adamyň nähili güýjüniň baglygyny bilip bolýar da. Meselen başga bir döwletlerde meselen Amerikada bort nomerajyn ýylýan. Prezident birlik kod bolýar. Birinji bolýar prezident, birlik kod götürýär. Ýöne biziň döwletimizde Gurbanuly Berdimuhammedow 100'lük kody. Oglan 103'tü. Serdar 103, bölüm 100'lük Pazivnoy kody. Bu näme mana gelýär? Manysy soň kukladygy gelýär-de. Aslında birlik bolmaly, eger hakykatdan birinji ýerde durýan Orta Türkmenistanda birlik bolmaly şoň kody. Ondan oňa başga adamlar bar diýende. O başga ýerden gelmişekler bar, ene Turwany gormana gelenler. Ana olar Timurowdan başlaýar birlikden jeli ýokary kalkypga ýüzeçen. Ondan soň Gurbanuly Berdimuhammedow 101 şuat kuluflardy. Bulardy. 102 Hacı Muradow, Öwedeli, Gelli Muradow düşdi. 102. 103 Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow. Ni kod götürenlerine kodlary bolan. Onun beller ýanky edip Beroda durdum, ministerler girdi. Telewizioniýa zapis etdiler. Golýal gepleşip beýle her kim açyp geçen boldy, adeden boldy. Ne telewizion üçin birleşini.
Bu televizyon mene bilen bärde dolup bähdi televizyondan üýtgeşik bäleken o ýönen geçiş hakykatdan şunýaly geçýän eken o wagtlar bir açyklygy bir ministerliň gepli ýani neme diýäni berilýär-de. Bu akýalaky diktir wurlan opdy. Ýöň. Bizde wurdy. Ýaňyny geçäýän wagtlar bu Qur'an ol berdi komersiýa. Ondan soň televiziýa bolly zapis gutar diýär bolly. Ondan soň aýallar çykyň bolýardy. Daşynda. İki tane ayal vardı. Biri akçe, biri ikinci vardı. Familiyat yardım şunu. Öýmeli zatly çıkýar bir ayal maşgaly. Bu ikisini çıkarýardylar, ondan soň dip başlaýardy ministerler. İçinde kılan var. Bu önni daşynda durdum onu eşitdik. Durda sesleri. Gaýgaryp, ağzından onu näliden ken köçäň nemesi ýalda ağzından gelýär. Sesler. Goklar aňardan gelýän söwüşler. Onda her ýygnakdan soň taýagam bar da. Yani. O taýak bol 5-nji jun bolup geçýän wagtda. Men täpden bir 2 saparjyk geldim de 2 saparjyk boldum. 2 saparjyk bolamda şol 2 saparjyk bero bat gördüm. Şo bero baramda eşden 2 saparda da şonýaldy. Her 5-nji jun prezident ýygnak geçirýärdi. Galan günlerine bir uda çykýardyk, adetýärdi kolum ýöne galan günler prezident geçikýärdi, prezident geçikýärdi hatap etýärdi, bol ýöne şo maşinlar boşdy, prezident ýokdy, prezident öwrüde ýatdy. Bir işe gelip gitdi media hepde bir gezek gelýär ýöne. Bir gezek gelýär, olam şol zapis etýänse. Şo telewizionyä bermekçi. Arslan, sen ýadyňa bir zatlar düşdümi? Ýa-ni tanış nemeler? Awa şu kemine kartejler boş gidip gelýär diýär, şo näme üçin şey etdiler. Ne gün Aşgabatyň içine hapasyp, planyň näme ýapak noňy diýip goýýarlar da şahtan komitetinkiler. Ana şo näme üçin grup prezident kartej boş, ýöne näme üçin şey diýerler. Halka şu näkara o şu prezident etdi, şu şey diýme üçin etdiler. Oň üçin medialar da onu atlan söýdüň bölýän, oň üçin medialar on bir tarapdan prezident giýje ünlü ýatanyp biziň aladamyzda işimiz etip ber diýen manyda etdiler. Aslında o prezident öwrüde de çıkan o ýatdy ýetkeýip edýärler. Aýdym gitdi, boş goýar. Yo, o taýýaryp duranmamy mümkin ýöne näme üçin etdiler da, halkyň üntüni sogmak üçin. O prezident gidip gelýär. Ne burada bolsa halkyňa haýsy beren sorasaň näme üçin ýa ýok, näme üçin çörek ýok diýsen, şu Qur'an bulu näme kar diýjekdir. Ana şoň üçin etdiler. Işte ýurt başga biriň elinde. Şol gatdy dogry ýurt. Men şo taýda gullyk etsem görünýär da ýa-ni. Bunu öň düşünýän bidiňiz ine şo wagtlar gullyk edende. Şunday zatlar bolup bilerdi. Geň görýärdik deme düşünem wagt. Geň gelýär ýöne bir aňlam goýup bolanokdy. Awana kemine otur. Aýdyr. Men tähelse de o bulatlara düşünýän näme üçin diýsen, şu Timurov aslında kala ahlanaň nemesi başlygda on. Şol peçat goýup gidýär. Mesela merkezde ýapylandan soň peçat goýýar. Şol gidenden soň daja prezident gelsin, kim gelýärdi elinde spesek durýar. Giyip çykmaly adamlar. Kim gelýärdi şo prezident gelende de sen şonu ataýmaly. Ýöne näme üçin şo naçalnik ahranany Gafur Timurowy nemetmeli. Atmaly. O gelse bolýar, gelip arkaň merkezde giyip bilýär. Gireýin ise peçat atylandan soň. Her gün işige peçatlatdy. O gelip giyirse bolýar, ýöne Qur'an uly berdi komet gelsin, kim geldin? Olar gelse hökman zurupdy. Duýdurýan eden okmy? Gün maňlaýyndan çüýler. Kaptanymyza Makarov durýardy. Pistolet. Giyje eneme. Yarag ýani. Yarag durýardy giyje. Günni dubilka raçan. O gatty gyzykly bu zatlary köpçülik bilýän däldir. Siziň ýaly eskeriler görüp nemedenler.
Olaram görüp o yana bir mani verip bilmesem kıyın da buna. Näçe bolýar şu zatlara bu. Onu kimine aýtdym ýa başynda. Äti ýaşa gitmäňde şu taýyp gelip aýdym diýene erkek köwükli bolsa. Äti ýaşa gidip görsüň bu da kimine gullu gidip gelip ýa täden ýygyň aksiyler bolum diýeli ana. Emmeden içinde nime saklaýarlar da. Biz hala noktalar ýa bir bölük wat şu taýda. Onam şu wat nime ýadyma düşýär şu Gurwana Odun epen gurrunlarda. Ha. Ana şonu neme diýerdiler bize otak barmak bonok kapsyndan daşyrda öňde ýola ýakyn oýandyrda ýakyna da gelmenden diýip. O taýda terroristler saklaýar diýerdiler. Neresi bolýar şol neme 6-njy addyň içindäki? Yo o korpus haýsy bolýar diýsene gaý ne 6-njy addyň şoňa bakypdy da o neme bolýar. Şoň garşysyndaky. O departamentin bir bölegi bolýarmy? Şoňa ana esker goýguran oturar neme diýerdiler. Varatasynyň am ýanyna barmak bolnok şu bärekde neme ýola ýakyn durmaly da. Gelýän maşinlar goýberýän şu öz işgärlerini. O taýda aýtdylar pasta bolar. Kim dat diýse aýtdy. O taýda terroristler saklaýar diýerler da. Odan şonu neme ýapmış ýa? 6-njy addel bir güt diýdiňmi? Yo 6-njy addel ol neme? Ola biçeri işleýän işgäri ýöne bir güdünkeler şo taýda neme etdiler. Dangdan giyinýärdiler hem adam urýardylar. 7 olaýmakyn. Täpide men bilişim bolara 7-de maş şäherät ýanlar meselem. 7 narkodel bilen bil oturýardy. Bir korpusa da onlara neme etdiler. Narkodel ýapylla. Şonda 7-iň başy görýärdim men onu nemedi. O bir çüýşe çöplep beren adam bar, bir köçede. O maş şäherät ýanlar da korktul gedýänler, hakdan informasiýa çöpleýänler. Şol 7-iň başy diýdiler da onu şonu gördüm onu. Hiç ýöne çes vermänler sana düşünler ýarar. Ne esker şu 7-iň başydyr sen şoňa çes vermeli garajdan ýaşagan bolsaň diýip aýtdylar onu şonu. Bu näme çes vermek aýtyp o bize çes vermeli. Onu görsen kimine wap şesapat zat bir çüýşe çöplep beren ora hiç ýeri bildirtmedi ýa şu kodlar diýen doguldur şu sebäbi myş ýarat mana hakyky ideal adam bar. Abi şoňa çes vermeli otaň benim şonu görýärdim. Bu näçe 7-nji addylar bu ýaly gelip 6-njy addylar ýanyp ketip berdi. 6-nkylar näde gedýärler. O ütükgül jogaptarjy eşikleri firmalar çagyrýarlar, bäri urup eşek kimi gülnüýdi urýarlar. Arasynda da bir güdünkere ger bolýar, güýji etmeýän firmalar. Ýöne pul salýan ekenler. Biz hem kok goýberler, düşüşä eskerdik. O bir güdünkeler ýöne şo 6-yň içinde giyinýärler, dangdan 4-demi 4-üň ýaryna giyinýärler şo kartej uratmak üçin. Hatta tırgırovka da etýän yerler bardy. Ne 7-däkiler diýdim, 7-däkiler nähili pozivnolar, meselem 59 kod alýar, şoň ýalyky kodul adamlar bolýan. Men aeroportda durdum da, aeroportda birinji derwede durýan. Men şu zatlaň meselem men birinji derwede dur, meselem 7-nji derwede 7-nji postda duran görübilen okna samolyotyň, bir samolyotyň uçup barýany görýär. Gelýänni görübilen o kim gelýär, kim girýär o. Men birinji postda durýardym, birinji nemesini. Olen şondan aeroportun işgärleri girýär, ýani meselem prezidentiň agarlaryna neme diýen türkmen tämirleýijiler girýär. Ýani o bor ketýänler. Arasaçylyk. Olen şolong içinde de o boşluk bolup bir üstü ýağmadyr, nememidir indi. Kirli 59 kodlu bir ýeri ýatdy. Olen men bilmän şoňa bir gezek çesledim meni ispasat eden zat meni ýitirýärdiler, ýok etýärdiler şo taýdan bolan. Şoň ýöködüdi, başga garajdan ýokdy gelen. Ýöködüdi, şonda ýalňyşyp çesledim. Meni sırada usnima edip aldylar, aňaryk alyp gitdiler duran ýerimden. Alyp gitdiler da ol adam ödüm geldi şol kodtul. Sen meni satdyň diýip. Olar ne meselem prezident gahranyň içinde näme bolsa suda da tawşylan okdy. Meselem merkeziň içinde 2 sany sallat atyrlyny okdy. Ni zäherlenipdi.
Olam nähili zäherlenýär, meselem prezidentiň öňüne goýulýan suwlar bolýar. Bular soğuca buzýar suwlar, eskeriň bolsa nemesinäki gaýnaw suw, otýar suw. Bular amal adamyny açyp içýär, iksana bolan. İçýär bolan, olam zäherlenen suw eken aslında. Näme ýörekde zäherleýärler mükana. Ýörekde zäherlenen suw. Eskerler başka biri içmelder, iýmelder diýilen manyda. O. O prezidentler onu işçek bolanny özi içene onu. Otudan wapşe içene onu ýöne surat dolup koýulan nemede ýöne prosto bamba, suw bamba nemede. Güller her ýarym sagatdan täze midama terje bolup durýar. Güller her ýarym sagatdan täzelenýär içindäki merkeziň içinde ne şu ýygnakdan bolsun, hemme bolsun. Hoşma şu gül waýer bolsa şol her ýarym sagatdan täzelenýär. Inni açyk bolýanym şol iki esker şo suwdan içen üçin bolmasal häzir hakyna seretsden o prezidentiň janyny halat etdiler. Bilýän? Hakykatda seretsden prezidentiň janyny halat etdi. İşte suw zäherlendi. Şo suwun zäherligini bildiler. Muňa medal bermeli, daat etmeli bolman nämetler getirdiler klubba, satyň içinde, polkyň içinde klubba, klubyň içinde suw edip burat goýberdiler. Bulan nirak gidenni bir uğradan bilýär bilen gaýtdan şey diýip tutup alyp gitýär. Şol adam bilýär nira akdemliklerini. Galan adam bilýär, daşy şo oglanyň özüň bilýär, hop gidip barýan oglanyň barandan soň bilýär bu zatlar nirak baran. Ondan soňra bulan en atalaram baran. En atalary gelýär, satyň keppäň öňünde durýar adamym. Oğlum nirde, näme etdiňiz, habar ýok, hatyr ýok diýip aglaşyp durýardylar da, gawat gelen zadym, men özüm gawat geldim, şoňa şeýle aglaşyp durdular. Kepde duran eski wagt gelende dogan oğluňy çykar geler diýe wagt gelenden soň diýär, şo diýen söz üçin bu oğlanyň Allahdan tutup uğratyp goýardylar. Näme döwletiň sırryn satykmyş. Şo gelen en atasyna jogap beren üçin. Gürleşmelerle. Aýtmalar, hiç tada aýtmalar. Yani içine uğradyp goýuranlaryna da sen özüň bildirmeler. Ýurdun içine grajdanişlikde goýberýärler, bar informasiýa çökdi. Yani balnitsalarda eskerler ýatdy. Yani men balnitsa bar. Balnitsa baramda ýatyrdylar. Prosto ýöne diagnozyň şolamda ýöne prosto tak ýatyrýarlar. Näme granitsadan, owan granitsadan atylyp gelýän eskerler. Şolardan näme gilenip bar. Näme bolup gitdi. Şol informasiýalar çöpläp bilip bermeli. Ma sen şolary çöpläp bermelidim orada. Bermeli. Barýan soraýan näme boldy? Aýdýa okuýany prosto zarjat etdiňim diýe şo bir diýe basýarlar. Şo götünü okun gyzyl näme bar da traskady. Şon zarjat edildi, şu traska aýrylýar. Traska folýa. Onuň şol bir ok şeýle zarjat eden üçin şol esker alýanlardan basýarlar. O taýdan onu açyp durlar. Bu esker bäzden zarjat etdi. Açyp goly atanogan da şoň üçin alyp basýarlar. Şoň üçin nästan nemeler webtalyotly ýokary atylyp gelýär esker. Barıp onuň şol informasiýalary çöpläp gelip bermeli. Ýanky çöplemem sebäbi bir neme barmy, bir garşylyk barmy diýen ýalakmy? Ýa-da bilmeýän zatlarymyz barmy kan diýen ýalakmy? Nämeden nägile? Eskerler. Onu barıp aýdyp berýän, näme özüň ýaly bolan esker, onu ýakmalar. Sen düşünýän häzir sen kalpalojny edip bolan aýdyşýaly edip aýdyp berdiň bulara, ol esker uje ýok bolýar şo wagtda. Ýok edýärler onu. Barıp aýdyp berýän eskerlerde hiç nägilelik ýok, ýöne esasy bir neme bar. Olam şol okuýy zarjat edip bakmak bolan, şondan nägile, şondan atylýarlar, bolmasa şolary aljatlaryna da gözi ýetýärler. Şunýalak şey edip berýär. Kalpalojna nägileligini nemedi. Näme diýilen o sözünde ýazyp berýär. Ýöne bermeýän beren ok. Beren okdan başga şey aýtdy. Başga sözler bilen aýdylýar da nägiledi.
Onun adını näme soramadyň familiýasy kim näme diýen ay ad familiýasyny sorap oturmadym. Göwnde garalyk gitmedi ýaly. Şey diýip ýa. Oň üçin awa denen bäçligi ýa, o nemeler ýa. Sana da diýen ýetdi, şol adyny familiýasyny bermediň üçin ol ýöne edil eskeriň janynyň hop salanýarlygy däldi. Bu men hazır gurrun görenlerimizden analiz etsem şu zat çıkýardy orta. Birinciden Türkmenistanyň harby goşuny ýok. İkinciden hem Türkmenistanyň prezidentini gorayan ahrana aslında ýurdu dolandyryp dur ýani. Şoňa benzeýärdi. Keminen başga da sekretler var. Başga bolsaň öýüňe gidibermeli ýa-ni gulluk etmek hukmanda o ýerde ýa-ni Aşgabat bolsaň öz ýerinde gulluk etseň bolýar. O ýerde ýa-ni vilayetler günde stroýa durup, şo park polozyny gulluk etmeli, o Aşgabatlyň o ýerde ýa-ni. Ol Aşgabatlylar şo taýdaky nemelerin çağalar bolýarmy? Hawa şolaň ilan çalanlary ýöne esasy Aşgabatlylar gulluk etmeli, gowy ýaşamaly. Ýöne şolaň arasynda orf familiýalar barda bizde. Olar emmada gidip kompýuter oynamaly, näme? Kompýuterde çaýa getirse getirä başga esker, olaryň kompýuter oňunda ukla kalýatry awşama çenli üstsere bütük görüp olup gitýän rota gelýär diýjek. Olar bolýar, onlar orf familiýalar barda. Familiýalar. Orf familiýalar da. Olarlar ýene erbet gorkýadylar. Bulara başa hramflary ýene nämeler? Şolaň ilen çalanlar. Başga da bardyr o eşitmeýän, eşitilmeýän. Hene o. Ne bizde şunýar esker wagtda kimini. Men gulluga men gulluga baryp 1 ýyl gulluk edende bir gullukdan boşamana gelýär, oňa näme diýdik? Tanama o men 1 ýyl gulluk et, şonda da 2 ýyl gulluk edip durdanym. Eskerde boşap barýar bizden ullar bolan bir geldi. Asalanmaşlar, ýöne orça salanmaşýar. Şotada waýny berden aldy gitdi. Ýöne 2 ýyl şotada gulluk edipmişin. Ha, hiç yok, hiç barma. Dine. Yok, görnen o. Şon ýalan tek kän ýa-da on ýalan. Şoň diň düşür urun garýardy. Ba ýaşana ýa-da diýip. Ona olýar, o ýagda ýa-ma kimine. Ne men öz welaýetimde ine ýa-bi Murat Doğan öz welaýetinde gulluk edip bilmeýär abi. Näme üçin? Diňlik ýok-da, näşe. Näme myş-myşa ýaýradyp millet paraçylyk edip pozalny. Men gulluga baram da soraýar. Näme milletin men näme de? Näme şonu diýýär. Ha, tiýraň näme diýip soraýarlar. Şo zatlar näme gerek? Men o tiýraň näme diýip bilem o. Oňa menem näme türkmen idim da. Menem sana ni başga diýmek türkmeniň menem bilýäni üstünde gülýär da waýankamatda. Tiýraň näme diýär? Asly parodan näme diýär ekena? Men onu bilmendirna. Ana şonýalyk näme izdiwaçlar arama kemine baraň soňam bölýärler. Vilayet, aýsyn nämeli, aýsyn marly, aýsyn vilayet näme lewap. Ana şey dip Aşgabatlylara näme çapsan nahar ýemek zapadlo diýip berenler ama kemine. Ha, ýa Aşgabatly bolsaň çasym içinde sizin bilen ýa-da beýlekler bilen oturup nahar. Ne şowat ýegenler bilen gatnaşak bolsaň iPhone 10 olmasa guruşana bardy ýa-da. Näme şol aňlatýar-da. Hayran abi. Ne ýöne men bir daha aýdyn, aslında onu aýtdy, ortada atlar bady da ýöne Türkmenistanyň prezidenti hukuklyk gullugynyň neşe çasa diňe türkmen alınýardy. Ors ýokdy, esker ors ýokdy. Esker. Onu aýdyn, ýöne mesleler bady, mesleler 5 vilayetden ahallan, 5 vilayetden ahal stolitsada 6-njy bolýardy. Ondan şolardan bady etkiler. Bular asnawy ýerde bolýar, bular asnawy wadiýçil, sürüji. Wadiýçil, ýani bero taýlanýarlar. Taýlanýarlar. Bular hem näme üçin bulara taýlanýar diýip bize öz öýünde ýaşap bolýar. Diňe 6-njy ýyly, hepden 6-njy ýyly pastreniýa ýerden gelýärler, görnýärler, gidýärler.
Kastumjallarlyja. Her hepden altıncı gün gelýär mesnler. Kemine bulan sevişýär näme ana bu yerik näme şu ýatjak turjak bolsaňyz turar goýýarlar familiýa koýarlar plany ondan sana ondan ýatyrýarlardan şonla izlek sana guruluşdy birem telefon oynatdy ofiserim daha şowdy da plany gündür guruluşmandyr häzir familiýa okup ýatyrjak näme hüngül durmadyň telefon ýyna oturup şey diýdi o şey diýe esker näme diýip jogap berýär hebe ol aşka batdylar aýykdyň aýtana mowdan nepeden çykarma ötdi gumdan gelenlerim ýönemek durýar diýip şey diýip kon açajan ýüzüne aýtýatdy ten gumdan gelen kimdir näýtgen özüňe diýip esker şey diýetdi afser ýöne ana o başga welaýetler diýse o näme berýärler gübäyi berýärler ana o ýerine aýtmak gerek. Şu kuruğun nemeleri onlar çağlar bolýar da. Şu kuruğun çağları. Hawa. Olar näme üçin gulluk edýär? Hiç etmese de. Bir zat bolmaz ýa-ni. Waýany bileti alyp, olar eýem diplom taýin nur kemini. Waýany bileti alyp, şu ministerstva bir işe girmeli ýa-da şu departamentda diýdi ýa-ni bir kadrda bir ýerde işleýärler. Nämeden birinji korpusda näme kadr bar. Näme şu içeri işlere zawanya berýän bir näme wa korpusu. Hemmesinde mesler işe men gullukda şoňa iş alanlarma ön gulluk edenler şu taýda işleýänler bar. Aýly köp hemmekşe diýenletdir ýa ay kargaş arkaýyn gezýärmişler da. Şu arkaýyn gezmek diýilen bir düşünje de bar. Şu zatda. O näme barsa da arkaýyn gezýär-de, gullukda da arkaýyn gezýär. Hawa. Şu taýda çygysyp barýan olmagy mümkin bularyň. O nemede var kemine ona maýdaýanlar. Naif diýip bir wa. Mulik bilen birle salamlaşýatdy. Naif. Ol minister bolany ona goşup general mayor da Mulik. O minister girende ministerlik gönölüňdi köýär. Dejurkada çykyp gönölüp durýar. Türkmenistan içeri işler minister geldi. Onu provojat ýokary kalrýar diýip konuşa düşüp gelýär da bir gezek. Dejurka olgap çykyp minister gönölüň diýdi. O adam ana açyk gelýär. Ana ýaşul salam alaykum diýip birele jügüsinde birele ona salam berýär. Adam motorda işejek gosan pasta ýa-ni formada bolmaly. Käwat boş günler geýmesen bolýar. O pasta ýa-ni geýen okdy. Atan men soradym da ona. Pasta boýlardan. Naif öň ýok diýene. Bu kim diýsem aýtdy, bu emmedan galdyrma gelen adam diýär. O Türkmenistan içeri işler ministerin institutu wa Polisiýeska akademiýa. Şoň hemme gyýdarny elden geçirýär eken. Naif'ın kim atlan men şu at meňem bir näme batda bir kortuldyň bir batda. Naif'ın adı kim? Diýadyma düşenok dogry maýsy meni kelterak goýly, dik ýörek bir çotkura adam da. Göktepeli mi? Bilemok nereden ýöne Aşgabatda oğlum. Şodur, Göktepedir bilemok nereden ýöne. Dik girip çykyr ýandyr. 187 kodly bir yer bar da. Ýagşam bir emmeden galdyrma gerek eken. Emmeden galdyrmana gelipdir. Bu Mullikov bilen ýanky Alek näme Paramanov Alek diýdiň ýala. Olaryň gatnaşygy. Gahrman, şolan gahrmany. Olaryň gahrmany. Näme gatnaşyklary ikisi. Ol kemine o situasiýada men gullukda däldim, şo wagtlar şo aňyrda abyşny adam bolup işleýär ekeni. Pes derejede, pes wezipede. Şol ajdara atypmyşyn, gahrman bolupmyşyn, ministerstva çekilipmyşyn. Aýdyşlaryna görä ýani. O garnam galtak ýaly ulluk o näet ajdara tutdy, oňuna näet hereket etdi, o garnam. O zawanyada beripdir, podpolkovnik, polkovnik şo wagtlar. O emmede çekmişin ödem orf. O maýar edara da şonu eşitgen watandaşymyz bar bolsa aýsynlar. Näme üçin şoňa çokun ýadylar men gulluk edip düşünüp bilmedim ki men şoňa.
Olan bir içeri işleyen edaran işgärde ýöne. İçeri işler şoňa çokun ya. Ha o barla gelýär da eýdiň arasy şirketin diýse o gelýänam şol familýalary seret. Ýokardaki paramount foto ışaktaki gapur diýdi ýene gördüýdi şoňa familýalary gelýär. Ha o dogry o atır. Orf başladı diýip düşünem bloktuk ýöne ha görüp oturduk. Sebäbi ýogurt başga birden gelmedi. Ne edip berenler. O ahranlar gelmişek bary. Birinci kurukda ana şu orslar bolýar. Orslar birinci kurukda ýeke tak nemeler ana şu Kuluflar birinci kurukdakylar. Hacı Muradov wa Safar Gelliýew wa şu after settirler durmadylar şol. Olar şolar bilen bile nemet görenler da çörek ýyp dok nine el çepekçiler olar götürmäni gowy başarıya beýlekdiler gowy başary bilen. Ömürden içinde kemine köp neme afserler var. Neme eskerler eller salamaş yana. O orf familýalary orçöwle türkmençany garp neme garp gurlayanlar ken gaterbe. Gençlerim gatütköş. Ana on yana adamlar ama bilemek gene o nämişler şu departamentde girip çykýarlar. Köplenç aha beýle kaddelere girip çykýarlar. Tigurov nähil gurlaýardy. Türkmençe gurlaýardy. Ýol hem neme Türkmençe gurlaýar da näde gurlaýar? Aksentli gurlaýardy. Aw. Sen näme nokta sen ya da orç söyle bile garp görýär. Privet bratишка, ay şunya karoçu. Orç söyle garp gurlaýar da. Türkmen däller kimine. Bular türkmençe hem soňa öğrenende gelenden soň. Havalar şu koylanlar ne şunu depete çayın dögüm falan yoruş gidersin da atýandylar. Düşükle hani ýyldaşlarymyz hem pikirlenip görsün. Ýanky Arslanyň aýdany bar, onu men gaýtalaýyn. Bu zatlara şaýat bolan bir san, iki san eskerde elbetkä eskerler şaýat bolanlar çolaram. Çykyp aýtmaly bu zatlary, bilýän zatlary köpdür. Her esker ýanky Arslan aýtdy, şol bir zada şaýat bolan däldir. Her bir zada şaýat bolýar diýdi. Bize köpräk şonuň ýaly maglumatlar gerek bu zatlaryň hemmesi yani bizim yurdumuzun geleceği üçin gerek zatlar aýdylmaly, möhüm ve köpçülik bilmeli, köpçüliğin hakkı var bilmäne. Şoň ýaly başga bir ýadyňyza düşýän zat barmy? Eger ýok bolsa, bugünlikçe jemläp bileriz. O soň ýeneden neme bolsa bir ara berip. Men şu wagt ýadyma düşdi, prezident atda Nikola. Hawa. Sonra bu eskerlen burgut önemesine trwoga boldu da, tokto trwoga boldu. Şoňa barlanna biz näme de bolsa men başga neme dedim, ýol arasalamana giden. Prezidentin geçen ýolun arasalamana men nariýat dedim, emma atdy gaýşy bolup duranlar gitdi de. Bu nemeden ýykylanna. Ýaşly ýykylanna şonu at nemeden ataýlawdan çykyp barýandan hemmesiniň telefonuny barlap içinde şoňa video fudaly etmeli ýeke tak diňe daşary döwletli korrespondentler, daşary döwletli raýatlar bolýar. Bulankini barlamaly. Ondan soňra türkçe çykda bir video ýykylan. Habarlara çykda. Şondan şo taýyp giden bar eskerler şo taýda durup barlan, telefon barlan, eskerler barny aldylar da bassylar, urutup goýberdiler. Gitmelerini. Näme bolanda soň belli däldir. Äti ýaşlyk bir görnüş olar. Ýene äti ýaşlyk diýip şoň aýdýarlar ýa. Olar özleriniň äti ýaşlygy da. Bular kemine karter geçip ýol ýapanlaryny garryja ýaşul geçip barýar. Prezidentiňe murtun, ödüňe murtun, wataryňa murtun diýip sökdi. Ýol ýapdy da. Biledem şey diýerler. Esker što göz ýetimine jogap beren ýollar paket uçda bujuk geçse pişik geçse de tenniýe gübägi basylyp gitden diýerler. Bizim ýaşul geçmeýi da diýip tünere saljak bolýar soňra. Olam sögünde şey diýip bolan. Şu batalyon işgärler, şu garajna işgärler 10 otun ýanyna bolan wakana şu. Neme wa?
dokma sanagat ministri vardır. Ön köyne onatın duran yeri. Aslında kitap yan açıp duran zdanya vardır. Aynadan. Gazete çap edilen yer değil mi? Şu tayda şu yaşlılığını kartej yetip geliyor. O davalaşıp dursan o tayda bilemek olana da bir şarp verecektir olur ahırara. Yankini yağmı var şu suvetçen şuna basıp kellesinden basıp oğlum çıkacak olup el dövülüp üstüne 3-4 tane olup durdular şuna. Tek havaların yanında bulun vakka şu tayda birini urup dipip yağma salyalarda. Şu kartej geçerine görmenlermişsin. Onun içinde prezidentim yok işlerden. Şu ne için? O yaşlılar näme boldy ondan soň? Yok, ondan soň näme geldi? Patrol geldi, polisiýa maşyny izle, iki büküp arkada gaharp etdiler denim. Naruşdy. Näme alyp gitdiler, bilemok nire aktenlerini ýöne. Söpdül, ýaşuly erbe dedim. Sizin ýoluňyzdan näme Aşgabatda eken o ýaşuly. Nire görsen köçe ýap. O tak geçsem köçe ýap, beýle görsem köçe ýap. Oson gahar gelip aýdandyr da ol sizin ýoluňyzdan mursun kartejiňizden bidar bolduk. Prezidentlikden bolsun ýoluňyzdan watanyňyzdan satanyňyzy gyrdyp inşallah. Alga gellerdi aýyrdylar onu. El düm edip bara. Şu ýam basyp üstünden kellesinden basyp o da newsar. Jo çalar giden o kellesi var. Bu çal taşı bir jäjin gibi garra adam o. Ana kimine bizim ihtiyaçlara gittiğimizde bana şu da yapılardan onu görýän eskere. Ana şoň üçin her bir eskere aýtýandan şu sizin ihtiyaçlara gittiğinizi duýup sebäbi ana şolmam gittiğiniz ihtiyaçlara. Gullukda oşony diýip berýärdiňiz, ýok gideňiz, boşaňyz, indi gullukda. 5 ýyllap ýurtdan çykmak bolan o etdiler. Şu 5 ýyllap näme üçin edýärler? Sebäpli şol kodlar, datlar den bilýän da kodundan daşary döwlete gidip satma diýärler. Şu koduny. Şoň üçin çykaran oklar. 5 ýyl ýurdun içinde 5 ýyldan kod çalyşýar sebäpli. Wedipeler saçy. O kodum herkiniň şu koduny ora wedipet boldy. Mesela 59 aeroportu çykmaly. 39 mi sanatoriya çıkmalı. Bunlar da geň zatda kimini institutlar, üniversitetler var, Harvard. Gidip Peter'a varıp egzam ýörüp gaýtdylar. Bizde näme deňiz ýok. Harvard deňiz institutda gidip näme berip egzam ýörüp gaýtdylar Peter'a gidip. Bizde näme deňiz ýok. Ne deňiz gurudyk. Şol meheme de değişildi diýip aýtdylar ýanky. Iň az bir ýylyna Moskwada okumalmış bular. Hemmeti gitme kimine. İçeri işlerden 3 ýyl gitmeli. Ola her ýylda 5 adam ýerýärdi. Her ýylda 5 adam 3 ýyl okap gaýtmaly. Ýöne bilemok rejim ütgeden bolsa most 5 ýyl gitýänler. Bizde näme mol, bu togy näme? Soň bu adamlar o Türkmenistan üçin hyzmat edermi? Ýa Moskwada okap gelen adam. Yok. Şu başga bir ýurt başga ýerlerine näme şu Harward deňiz diýildi. O bolýa beýlekere gidip bizde näme deňiz gurudylar. Olam näme diýerler? Egzam berip gaýtýanlary. Gemini goýýamşynlar. Onam probkasyny atjamışynlar, şoň içinden halat etdiler. Egzamin berýän ekenler-de kyn situasiýada çykmalar diýip bizde näme deňiz bar. O deňiz bar. Peter gidip ona egzamin berip görler. Beýleklerem şol näme etmek üçin de şolary Moskwa alyp baryp ýa Ors nähili güýçli görüm. Beýin ýumak üçin, anandyrmak üçin. Anaşdaryň situasiýasyna ikellep bollap gahrman edip Orsetden gelipdir diýip eşitdik bijem şonlar. Orsetden gelipmişin wayska şu taý. Amma on gelipdirmi näme? Şo gelen bolmalydan da şol. Terörist var diýipdir, gelipdir. Ana gahrmanyň soru tamasyk duranda haýsy afserine gelip kommentariýa ýazsa ýa-da men gönlen aýtjan. Şu rotoda nolukyn gulduny uly portret edip basyp goýupdyr gahrmanlary. Eň birinji samara şu Paramolov. Omer başy diýip ministersiwa çekilipmişin. Onda biz şu taýda jemläli, gyzykly hakykatdan men kommentariýalara da serederiz. Ondan soň ýene de başga da çykmak isleýän hawa tapylsa, bu ezek 4 bolup çykyp bilerse, ýa 5 bolars. Bu zatları biz açmalysa, köp zat şu taýda aýlanýar, şu taýda meýdana gelýär.
bolup geçen zatlar şu tayda da Aşgabat'ın içinde bu zatlar aydılmalı yokman suratta. Onda Cemile elmiş tayda. Cemlele sağ olun vatandaşlar, Kemine sağ ol, Murat sağ ol. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Sağ olun, size de sağ olun.